geosiyasy ýerleşi sebäpli Aziýa bilen Ýewropanyň arçagyna ýerleşen Anadolu sevdi sansyz paşalyklary we söwüşlere sahna boldy. İlkinji gezek bir millet Aziýanyň sehralaryndan Anadolu'ň ýurt edilmek üçin gelýärdi. Ben avucumda kanla doğan Oğuz'un aslı, Selçuk'un nesli, Çağrı Beyoğlu, Muhammed Alparslan. ýylda döredülen Beýik Selçuklu imperiýasy Bary 18 ýylla Bizantiýa imperiýasynyň serhedine ýetenne Rimliler ýaklaşan hopun nämedigini gaty oýlardylar. 11-nji asyrda Rim imperiýasy öňkü kuwatly günlerinden uzakdydy.